Koronavirus global pandemiyası 166 ýurtda hasaba alınıp dünýäde bu kesele ýolugonlaryň sany 207.860 adymy, ondan ölenleriň sany 8.657 adymy ýeten wagty häzirçenni COVID-19 ýokşan raýaty tasdiklanmadyk Türkmenistan oňa garşy käbir çäreler görýär. Aşgabatyň döwlet edara kärhanalaryna ýüzärlik tüselidilýär, işgärleriň gyzgyny barlanýar. Köpçüliklerin transport serişdeleri xlorlanýar we beýleki käbir öňüni alyş çäreleri görülýär. Ýurtdaky daşary ýurt kompaniýalarynyň arasynda mendilary iş tertibini ýoly goýup başlan kompaniýalar bar. Russiýanyň Birleşen Ştatlaryň we Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanalary COVID-19 bilen bagly täze beýanat çap etdiler. Bu maglumatlaryň fonuny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 18-nji martda goňşy Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirip COVID-19 bilen bagly mesele TDH-nyň ýazmagyna görä degip geçdiler. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň koronawirusa garşy göreşmek boýunça dünýä bileleşiginiň tagallalaryny doly goldamak bilen bu meseleni çözmäge jogapkärçilikli çemereşýänligini hemde degişli uğurda dogonluk Özbegistan bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny aýtdy diýip TDH ýazýar. Maglumata görä Berdimuhammedow we Mirziýoýew koronawirusyň täsirini garşy durmakda goňşy döwletleriň tagallalarynyň birleşdirilmegini goldapdyrlar. Ýöne resmi habarda birleşdirilmegi gödöňünde tutulýan tagallalar aýdyňlaşdyrylmaýar. Aşgabatdaky bir näçe daşary ýurt ilçihanasy COVID-19 bilen baglanşykly täze bildiriş çap etdi. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy 18-nji martda ilçihananyň wiza hyzmatlarynyň näwelli möhlet etjeni togtadylýandygyny ma'lum etdi. İlçihana 17-nji martda çap eden aýry başga bildirişinde Birleşen Ştatlaryň raýatlaryna 1-nji aprel içinde Türkmenistanyň çägine girmäge ruhsat berilmejekdigini, Türkmenistana gelýän we onuň gidýän uçur gatnawlarynyň azalanyny ma'lum etdi. Şol bir wagtyň özünde Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy hem daşary ýurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara dürli görnüşli wizalaryň berilmeginiň 18-nji mart 1-nji maý aralygyna wagtlaýyn togtadylýanlygyny habar berdi.